11750 dollar, 13000 dollar, 12000 dollar, 18000 dollar, 32000 dollar, 11000 dollar, 15000 dollar. Lexus RX 300 Arassaja, örän arassaja maşyn. Men özüm göwnüme ýarady. 2002 ýylam. Degim absolýutno ýok diýýär. Üçlük motor. Salamlar mine. Rij salon, kojny salon. Lýuklarym. Sedinler. Zawodskoý kožalar. Zawodskoý eken kožalaram. Probeg ýazyň. Probeg 198 müň. Zawodskoý probeg maşyn köp münülmän salam. Ýagşymysyz? Saglyk. Işler ýagşymy? Ýagşy Allah. Mezlerim. Zawodskoý kožny. Bahadam 11750 dollar. Oňuş bolar. Hmm. Arassaja RX 330. Swetem walita swet. Gowy swetleriň biri şu. Walita swet. Ýylam 2004-nji ýyl. Motoram üçlük motor. Üçlük motor. Gowy sostoýanada bulam. Degim ýeri krela goýlan eken. Aa, sen alma. Salonlary reji falan. Reji salon. Koru salon. Reji koru salon. Ýene zatlar han. Lýuklary koja. Kožasam täzeje, arassaja eken. Probegam 249 müň. Bin kod. Bahadam 12 müň dollar. Arassaja RX 350. Radnoý ak. Çarmyk motor bulam. Degim ýeri öňki kreladan. Ýylam 2007 mu. Radnoý koža. Koža samsel. Könerak koža. Gyrçylan ýerleri bar. Lýuk. Salonam. Probegam 223 müň. Pin kod. Bahadam 13 müň dollar. Muny 12,5 müň dollara sorap bilýäňiz. Lexus S350. Krugowy belka. Svet. Sveti manual köneler. Arassa svet. Kraska arassa. Ýylan bakmak on. Salonam mebel salon. Koja. Kojalaryň arasy. Ýogan bar. Yzlary. Arassaja ýolanlaram. Ne 150 müň. Pravegam. Linkot. Bahadam 12 müň dollar. Lexus RX 350. Kraskalar täzeje. Arassaja kraskalar. Ýyly 2013. F-Sport. Bahadam 17 müň dollar. Degim ýeri Kriladan diýe. Motoram çarmyh motor. Korun salon. Bloklar. Lük bar. Kondisioner hemme zat işleýär. 107 müň 170 müň mil. Probegam. Ne? Inkod. Bahadam ýaňy aýdalym ýaly 17 müň dollar. Munam gelişip alyp bolýar. Lexus RX 350 X morda Kraskalarym ýanyp dur. Maşynyň özem ýanyp dur. Arassaja ýagdaýda. Çarmyh motoram. Ýylam 2014-nji. Degim bir kreladan, kapotdan diýdi. Eksport. Salonlaram ne? Salon korun salon. Täzeje kožlaram. Kondisioner hemme zat işleýär. Anlaşdyk. Probegem 107 107 müň mil. Import. Bahadam 18 müň dollar. Camry 2018 ýyly. Kraskalaram radnoý kraska. Mezad radnoý. Degim, degimem Kreladan. Ýarym motor, motoram. Äň gowy görýän kameralarym da şu. 18-nji pokoleniýa. Bakasam 15 müň dollar. 38 müň mil. Probegam. Kondisioner hemme zat işleýär. Koža salon. Pin kodam. Degimini win kodundan görün. Görüň, amatly maşyn. Bahasyny diýýär bu maşynyň. Senna ýyl 2022 soňky pokoleniýa. Täzeje maşyn, kraskalarym täzeje. Hemme zat radnoý. Degimem Krelodun. Platinum bu. Gibrid. Gibrid wersiýa. 31 müň mil. Mil kod. Izlerim. Çorny korjun salon. Çorny däl, şokoladny. Bahadam 32 müň dollar. Senna. Senna. Ýyl 2004. Motoram üçlük motor. Häzir Hazardaky şu 2004 senelerden täze şu Hesaplanan. Motosalon bu. Probegam 262 müň. Gözlerim. On bir müň dollar bahasam. Nomerleri telefona etip görüň. On ýarym müň dollarynam alsa bolýar ony. Ondan pesem alsa bolýar. Arassaja kras geçem ondan. Radnoýda. Ýylam 2010 disklerim. Ýyl 2010 üç ýarymlyk motor. Bahadam 9000 dollar. Ulaşyp bolýar hem munam. 8900 şu baha. Mata salon bulam. Kataloglar. Probegam 148 müň. Melvin kod. Degmem bu. BMW. Kraskalaram rodnoý kraska. Nazad rodnoý. Kraskalaram arassa. Ýyly 1999. Motoram 2,5 motor. Degme ýeri ýok bundan. Salam. Probegam, probeg nire? 171 müň probegam. Kožun salon bulam. Ýary koža. Ýary koža. Ýary mata. Bahadam Bahadam 6000 dollar. Oňuşyk bolar.